Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlary tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdyk. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyny alynıp barýan işler berkarar döwletimiň magtyarlyk döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlükli rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 25 ýanwarda Mehriban arkadaşymyz paýtagtymyz hemem oň töwre boýunça işde barnamalaşyryp bir neçe möhüm detgalan gurulşy we oň durmuş düzümini toplumlaryň esasy döwre barplaşdyrmak boýunça taýýarlanan taslamalar bilen tanışdy. Şeýlede döwlet başlygymyz halkymyzyň milli buýsunjy gazaplanylýan alawa etleri we olary ösürip ýetişdirmegiň dünýä nutuluk ýöreligleriniň döwre we derejede dowam etdirilişi bilen gyzyklandy. Halkara Türkmen alawa etleri assosiasiýasynyň buýrmasy esasynda gurulýan detgalar toplumyny alınıp barýan işler barada ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi ministri Halkara Türkmen alawa etleri assosiasiýasynyň ýolbaşçysy Berdi Muhammedow hemem senagatçylar we telegatçylar birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz toplumda alınıp barýan gurulşyk işleri öňe çekip detgalyň daşky we içki bezek aýratynlyklary toplumyň ýanaşyk ýerleriniň awdanlaşdyryşy bu kunjuň ışıklanyş ulgamynyň görnüşleri bilen gyzyklandy. Döwlet başlygymyzyň belleşýäli detgalyň bezek işlerine ulanylýan serişdelen ýokary hilli bolmagy, olarda reňklen öz boşly saýlaşygyň döredilmegi we milli uşunna bolmagy möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Halkara Türkmen alawa etleri assosiasiýasynyň toplumynyň baş meýilnamasy, oň şekil taslamasy, toplumyň baş girelgesiniň görnüşleriniň taslamalary, bu ýerde oturdylmagy meýilleşdirilýän alawa ýalan şekilleri, tomoşaçylar münweriniň görnüşleriniň, alawa etleriniň sergi meýdançasynyň, pesgelçiliklen görnüşleriniň taslamalary, hemem toplumyň detgalaryna ulanylýan bezek serişdeleriniň görnüşleri, görkezlen taslamalar bilen içgin tanışyp, olara bir neçe bellikler aýtdy we diýişli düzedişler girdi. Döwlet başlygymyz Türkmen alawa etleriniň bayramynyň Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen utgaşdyryp geçirilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny bellidi we ýurdumyzyň hemem halkymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şany seni münasibetli meýilleşdirilen çäreleň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmek tapşyrdy. Milletizmimiň belleşýäli alawa etleriniň hormatyna gurulýan däwralaň şowhunly we milli ýöreligleri laýyk derejede gurulmagyna möhüm ähmiýet bermeliler. Milletizmimiz bezleşiň jemleri boýunça ýeňje diýilip aglan edilen alawaýy ýylyň türkmen edermen alawaý diýen derejeniň berilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny bu jümlede alawaýlara mahsus käsiýetlen jemlenendigini bellidi. Milletizmimiz ýol ugry dagy tegnäki Nurana ýoluň çatyrynyň merkezine oturdulan heykeliň ýanyna saklandy. Ajaýyp ahylteke bedewini atlanan arkasy dutarly türkmen ýigidiniň heykeli Adyrowaýa töwürlen şükür bagşynyň hormatyna dikildildi. Soňra milletizmimiz paýtagtymyzyň gözel kunjuklarının birinde bina edilgen we watanymyzyň muqaddas garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk bayramyna täsir ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän Söwda we Dinjaş merkezli detgalar toplumynyň gurulşynyň alınıp barýan ýerine geldi. Döwlet başlygymyz elkelen ýaşaýan jaýlarynyň gurulşy, olaň bedek aýratynlyklary bilen tanışdy. Belenşýäli bu ýerde öýlen we otoglaryň hemmesi ýaşaýjylaryň isleglери, saraglary esasyna awdanlaşdyrylýar. Ýaşaýan jaýlarynyň käbir öýleriniň ýer geleni aýsak ýaşaýan jaýlaryny köp çağıly maşgalalar üçin ýetlenen meýdany 638,4 metre barabar bolan 6 we 7 otogly öýleň bardygyny aýratyn bellemeli. Şeýlede aşxanalyň, mehman otogynyň, ýatylýan otogynyň, çağalar üçin ýetlenen otoglaryň awdanlaşdyrylyşy, şolsany otoglary sany ulgam bilen enjamlaşdyrmak, mehbilleri bilen öpçün etmek, gönüden göne ýaşaýjylaryň saraglary esasyna amallaşdyrylýar. Soňra döwlet başlygymyz toplumyň çägine gurulýan Sewitde iri, Söwda we Dinjaş merkeziniň gurulşygyna alynıp barýan işleri bilen tanışdy. Ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny gurşaý bilen giňgerimli özgörtmeleň öňbaşçysy bolmak bilen Aşgabat milletizmimiň başlanýy boýunça we baş tutanlygyny Türkmenistanyň izgiderli durmuş geçirýän oňyn bitaraplyk, parahatçylyk, söýjülik we hoşniyetli goňşuçylyk siýasatynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Döwlet başlygymyz bu toplumyň ady bilen baglanyşykly degişli nyşany taýýarlamak, oň gözellik, ykjamlylyk we amatlyk ýaly ugurlary özüne jemlemek bilen baglanyşykly meseleleri gözüňde tutmak babada degişli ýolbaşçylary bir näçe tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz şäherin gözel kunjaklarynyň birine bina edilýän we bir näçe durmuş maksatly detgalary özüne jemleýän bu toplumyň Aşgabat diýilip adlandyrylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny bellidi. Munyň paýtagtymyzyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygyna münasip sowgat boljakdygyny aýdyp, şäher häkimine degişli tapşyryklary berdi. Milletizmimiň belleşýäli Aşgabat dürli döwürlerde sunugat usatlarynyň alham çeşmesine urildi. Taryhyň dowamyna Aşgabat şäherini wasp edýän bir näçe sunugat eserleri döredildi. Diňe bir ýurdumyzda däl eýsem, oň daşyna da uly
meşgurlyk gazanan Murat Sadykowyň Aşgabatda wasp ediýän aýdymy köp nesilleň ýadynadyr. Ak mermerli paýtatymyz özüniň binagerlik aýratynlygy, sazlaşykly ötüşi bilen haýran galarya, dünýäniň owadyny we ýaşaş üçin amatly şertleri özüni jemleýän şäherleň hataryny orny barha putulanyrýan Aşgabat täsin binagerlik çözükleri eýe bolan öz boşly diýetgalary bilen bir näçe gedek Guinness'in bütün dünýä rekordlary kitabyna girdildi. Munyň özü ýurdumyzyň baş şäherine alınıp barýan işleň dünýä nusgulukdygynyň aýdyn şany bolup durýar diýip döwlet başlygymyz bellidi. Döwlet başlygymyz Türkmenistan paragatçylygyň we anyşmaň watany şygarasyna geçýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy bilen gabat gelýänini, oň giňden bayram ediljekdigini bellep, bu şany seni münasibetli medeniýet we sanat işgärleriniň arasynda dörüjülük bäsleşiginiň gurulmagynyň maksadyna laýyk boljukdygyny aýtdy. Döwlet başlygymyz paýtatymyz boýunça Guran iş taparynyň dowamyny şäheriň işewirlik we durmuş ulgamyna degişli merkezleň kemale gelen ýeri bolan Günorta Künjegine geldi. Hormatly prezidentimiz halkara hyzmatdaşlygynyň we Türkmenistana maýy goýum siýasatynyň uly rowajlyklary beslenýänini alamatlandyrýan guruluşyklary synlady. Şäheriň Günorta Künjegine bina edilýän Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik bankynyň täze binasynyň guruluşyny işleri bellenen meýilnama laýyk derejede alınıp barylýar. Milli iqtisadiýetimiň ýygdyrly kuwatlanmagyna ýurdumyzyň bank maliýe düzümine möhüm ornuň degişlidigini bellep, milli liderimiz bankyň guruluşyny ýokary hil derejesiniň öpçüni edilmeginiň, onu häzirki zaman öten tejribeleriniň ulanylmagynyň, bankyň işine dogry we psalyny ulgamy ornaşdyrmagynyň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Soňra milli liderimiz Senagat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň täze binasynyň gurulýan ýerine geldi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde şäher ýylatynyň ulug öpçünçilik meselelerini ýene däwirgedek öňe çekdi. Aýratyna ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk senetiniň däwirlendirilýän ýylynda amal aşyrylýan işler Türkmenistan paragatçylygyň we anyşmaň watany şygaryna kybap gelmeliler diýip milli liderimiz bellidi. Döwlet başlygymyz bankyň guruluşyny alyp barýan işler bilen tanyşyp, onu işgärler üçin bolşy ýaly bankyň müşterileri üçin hem ähli derur şertleň döredilmeliligini bellidi. Şeýlede bankyň işine müşterilere hyzmatlaryň dürli görnüşleri şolsana sany ulgam arkaly ýerine ýetirilýän hyzmatlary hödürlenmeliler. Şonlukda bu ýerde alyp barýan işler ýokary halkara tejribelerini, täze tehnologiýalara dayanmalylar diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Döwlet başlygymyz paýtatymyz boýunça gurulan iş taparynyň jemini jemlep, guruluşyk işleriň ýokary hil derejesine eýe bolmagynyň, olaň belenen möhletlerde tamamlanmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellidi. Şonlukda desgalan ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrmagyny, şol bir wagtyň özünde binalan inženýerçilik tehnika düzümleriniň we ışıklandyrış ulgamynyň guruluşyny ören jogapkärçilikli çemleşmeliler diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli işe girdilmegi meýilleşdirilýän diýetgalaryny alyp barýan işleri hem şäher ýylatynyň durmuş düzümine degişli wajyp meseleleri berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. 26-njy ýanwarda hormatly prezidentimiz paýtatymyz boýunça iş taparyny amal aşyryp, köp orly işewirler merkezli Kaşan Garagum mehmanhanasynyň hem oň golaýyna ýerleşen Seýilgaýakyň hem Aşgabat Türkmenawat awtobanynyň guruluşyny alyp barýan işleri bilen tanışdy. Döwlet başlygymyz Söwda Denjal merkeziniň Seýilgaýakyň we Garagum mehmanhanasynyň bir toplumla ýerleşmeginiň uly ähmiýetiniň bardygyny, täze döwri we Seýilgaýakyň uly ýaşly adamlaryň we çağalaň denjalmagynyň hem gezilen jetmeginiň iň söýgüli ýerine öwrüljekdigini bellidi. Bu ýerde döwlet başlygymyz Niýazow we Hoja Ahmet ýasaw köçeleriniň ogruny guruluşy alyp barylýan we guruluşy meýilleşdirilýän binalaryň şekil taslamasy, Garagum işewirlik merkezli mehmanhananyň baş meýilnamasy, hem Seýilgaýakyň şekil taslamasy we baş meýilnamasy, Söwda Denjal merkeziniň taslamalary, ýerasy geçilgelen şekil taslamalaryny synlady. Döwlet başlygymyz taslamalary käbir belliklerini hem düze düşlerini ýerdi. Täze Seýilgaýak paýtatymyzyň halkara howaý menziline çelin uzalyp gidip, raýatlarymyzyň oňuýly denjalýan ýerine urulur. Milli liderimiz bu ýerde şäheriň ýaşaýjylar üçin hem ýurdumyza gelen mehmanlar we syýahatçylar üçin hem öz wagtlaryny peýdaly geçirer ýaly ähli zerur amatlyklaryň döredilmeliligini öňe çekdi. Döwlet başlygymyz ýerine ýetirilýän işleň ýokary hil derejesine alyp barylyp, milli owuşgunlary özüni jemlemeligi barada ygtyp, Seýilgaýakyň döwrüp atlandyrmagyna öňe çekdi we şunuň bilen baglyk ony laçyn diýilip atlandyrmagyň maksadyna laýyk boljukdygyny bellidi. Munyň özü paýtatymyzyň ganatlaryny ýaýyp duran laçynyň şekilnäki halkara howa menziliniň bu ýerde ýerleşmegi bilen baglykda hasam möhümdir. Hormatly prezidentimiz Söwda Denjal merkeziniň guruluşyny hil wagtda halkara ölçülerini bildirilýän ähli talaplaryň ýerine ýetirmeliligini, şolsany oň içki we bedek işlerini, milli aýratynlyklaryň öz beýan tapmalygyny, aljylary hem denjalmaga geljekleri üçin
üçün hem amatly şertleň dürdülmeli taşırdy. Soňra millililerimiz şu ýerde garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän köpügürli işewlik merkezli Garagum mehmanhanasyna sinledi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň golaýyna ýerleşen toplumyň binagerlik guruluşyny hem bedegine Türkmenistanyň täzeň tebii gymmatlyklarynyň biri Garagum sehrasynyň gaýtalanmajak keşfi öz beýany tapýar. Şunda millililerimiz işleň ýokary hiliniň hem olaň ýerine ýetirişine hem taraplan çemleşmäniň şol sany desgalyň öz wagtyna ulanylmagy berilmeginiň potroçlary we buýrucylary bildirilýän esasy talaplardygyny ýene de bergedek nykdady. Millililerimiz Aşgabat boýunça iş saparyna dowam edip ýokary teýlikli Aşgabat Türkmenawat awtomobil ýoluny tarap ugrady. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýeňlendirilýän özgörtmeleň iler tutulýan ugurlarynyň biri ulu kommunikasiýa düzümini döwrewaplaşdyrmakdan we ösdürmekden ibaretdir. Döwlet başlary degişli ýol başlary şonuň bilen baglanşly meseleler şol sany hereket edýän ýoluň durquny täzelemek hem täze ýollary çekmek, jemgyýetçilik uluglarynyň durulgularyny, ýerasy we ýerüstü geçeligleri awdanlaşdyrmak bilen baglanşly meseleleri bir gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Şunda millililerimiz taslama, guruluşyk we beýleki degişli işleň ýokary hili hem möhletleriniň berjaý edilip ýerine ýetilmeginiň hökmany talap bolup durýanyny ýene de bir gezek aýtdy. Uzunlygy 600 km goloý bolan bu ýeri awtomobil ýolunyň işe girdilmegi, ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçerjilik ukybyny, logistika hyzmatlarynyň hilini we tez ýerine ýetilişini epesli artdyrmagy, halkara ulug üsäşir düzümlerini hem beýik ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen goňşy döwletler bilen sowda ykdysady gatnaşyklar giňiltmäge mümkinçilik berer. Döwlet başlamagynyň kararyna laýyklykda taslamany 3 tapgyrda amal aşyrmak gözüňde tutulýar. Awtobanyň birinji bölügini Aşgabat Tejen aralygyny, şu ýyly Tejen Mary bölügini 2022-nji ýylyň dekabrynda we 3-nji Mary Türkmenawat bölügini 2023-nji ýylyň dekabryna ulanşa tapşyrmak maksat edilýär. Şeýle-de millililerimiz halkara ölçeglerini kawap gurulýan bu ýoluň hyzmatynyň peýdalanjak sürüjülüň tölew terminallary arkaly tölew geçirenlerini, tölewlerini kart we çip bilen amal aşyrmalyklaryny, daşyr ýurtlardan gelip geçýän sürüjülüň bolsa daşyr ýurt valyutasyny hasaplaşmalyklaryny tapşyrdy. Millililerimiz ýurdumyzda ýeňlendirilýän ähli işleň halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuşyny öpçün etmäge gönükdirlerini ony aýratyn ýygyp, munyň aňarsyny döwlet adam üçindir diýen baş şygarymyzyň durýanyny aýratyn beledi. Soňra döwlet başlarymyz paýtatymyzyň çoğunly ýaşaýyş toplumyna geldi. Bu ýerde 3 we 4 otogly kotej görnüşli ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy alınıp berilýär. Millililerimiz häzirki wagtda guruluşy ýeňlendirilýän ýaşaýyş jaýlaryny sinledi. Şolarda ýaşaýjylar üçin hemme zerur bolan durmuş öpçünçiligi döredilmelidir diýip aýtdy. Hormatly prezidentimiz şu ýyl 25-nji maýda beleniljek Aşgabat şäheriniň gününe paýtatymyzyň döredilmeginiň 140 ýyllygy hem garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli 140 hojalygyň täze öýlerde jaý toýuny toýlamagynyň olar üçin hakyky toý sowgady boljakdygyny aýdyp bu wagtda degişli görkezmeler berdi. 27 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaralyşlarynyň belen serkerde başdy. Goşun general Gurban Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň geňişlerini göçme mejlisine geçirdi. Ony ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idarelerini 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerini, jemgyýetimizde tertip düzümini berkitmek, degişli düzümleň maddi enjamlaryny binýadyny putulandyrmak bilen baglanşyk wezipleri we bu ugry degişli beýleki birnäçe wajyp meselelere garaldy. Döwlet başlarymyz mejlise gatnaşyklary Watan gorulçylarynyň güni we Türkmenistanyň ýaraly işleriniň döredilmeginiň 29 ýyllygy bilen gutlap, türkmen halkynyň taryhynyň dowamyna parahatçylyk, söýjülük, hoşnýetlik, goňşuçylyk we insanperwerlik diýiplerini agrarly bolanyny we bu ýörelginiň häzirki döwürde Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň esasy ugruny düzýänligini bellädi. Hormatly prezidentimiz mejlisiň gün tertibini eglan edip, ilkilen ýurdumyzyň gorunmak ministri Günnogdy we söz berdi. Ol Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmaň watany şygary bilen geçýän ýylyň ilkinji aýyna ýerine ýetirilen işleň we öňde goýulan wezipeleri amal aşyrmak boýunça ýeňlendirilýän şäherleň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýle-de mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli guruljak dawraly harby ýürüýüşe taýýarlyk barada hatabat berildi. Soňra Içeri işler ministri Şakyýewiň Içeri işler ministrliginiň edarelerini 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Düzgün bozmalygyň öňüne almak, ýanyň howpsuzlygyny öpçün etmek we döwlet ýol gözegçilik gullugynyň
işini kemilleşdirmek boýunça alyp berilen işler barada giňişlen maglumatlar berildi. Ýurdumyzyň baş prokurory Ataýew şu ýylyň 1-nji aýynda ýerine ýetirilen işleň jemleri hususan hormatly prezidentimizin tapşyrygy boýunça durry ugrlarda şoltany döwlet şirket gullugyna geçirilen prokuror barlyklarynyň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly Gurbanyguly Berdimuhammedow prokuror barlyklarynyň netijeleri boýunça degişli permana gol çekip işte goýuran düýpli kemçilikler üçin durdy we döwlet şirket gullugynyň başlygy we şirket goşunlarynyň serkerdesi wezipelerinden boşatdy we on general mayor Harbiçini podpolkovnik Harbiçini çeni peseldi. Soňra ýokary gaziýetiň başlygy Usta Nepezow milli gaziýet ulgamyny kemilleşdirmek boýunça şu ýylyň 1-nji aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hatabat berdi. Bu işler häzirki taryhy ýamyň talaplaryna nazara alyp umumy ikrar edilen halkara ulgulary laýyklykda ýerine ýetirilýär. Milli howpsuzlyk ministri Anaýew şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri ýurdumyzda döwlet ösüşiniň möhüm wezipelerini üstünlikle ýerine ýetirmek we halkymyzyň dörjülükli ähmiýeti, bagtyar durmuşy üçin möhüm şert bolup durýan parahatçylygy, durnuklugy öpçün etmek maksady bilen durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Adalet ministri Muhammedow bu ugrdy dünýäniň öňdewarjy tejribesini we umumy ikrar edilen halkara hukuk kadalaryny nazara almak bilen ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny kemilleşdirmek we kemme taraply ösdürmek, hemem putulandyrmak boýunça ozal berilen tapşyryklary ýerine ýetirmek ugruny 2021-nji ýylyň 1-nji aýynda ýerine ýetirilen işleri barada hatabat berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwedow hatabat döwrüni gullugyň işini kemilleşdirmek, oň işgärleriniň hünär derejesini ýokurlandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreleri barada hatabat berdi. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýolbaşçylyk edýän düzümlerini şu ýylyň 1-nji aýynda döwlet başdurmyzyň tapşyryklaryna laýyklykda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, döwlet howpsuzlyk kenişiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 1-nji aýynda ýerine ýetirilen işleň jemlerini umumlaşdyryp, döwlet howpsuzlyk kenişiniň bu ugurda durmuşa geçirýän çäreleri utguşdurmak boýunça amala aşyran işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bir näçe möhüm ugurlary öz içine alýan harby özgörtmeleň ösünlikli durmuşa geçirmek wajipligyny öňe çekip, garaşdy Türkmenistanyň tutuş merkezi Aziýa sewtinde parahatçylyk we durnuklugy saklamagyň möhüm şertini emele getirýän milletler bileleşigi tarapyndan berilen betaraplyk derejesine hemişe ıgrarlydygyny belledi. Hut şonuň üçin hem Türkmenistanyň harby doktrinasy tutuşlugyny goranç we parahatçylykly häsiýete eýdir we ol döwletimiziň howpsuzlygyny öpçün edilmegine, halkymyzyň parahat we abydan durmuşynyň ösüşiňe ýoly bilen anamly gadam urmagynyň kepili bolup durýan ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň goranç ukybynyň ýokurlanmagyna gönükdirilendir. Melelizlerimiz döwlet howpsuzlyk kenişiniň meclisine gatnaşlary ýüzlenip, her ýylyň 27-nji ýanwaryna Türkmenistana watan gorawçylarynyň gününiň bayram edilýänini beledi. Häzirki döwürde ýurdumyzda giňden we döwreli belenilýän bu bayram ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň edermen harby gullukçylaryna bildirilýän hormatyň, olar hakyndaky ýygydarly aladanyň aýdyň nyşany bolup durýar. Şonuň bilen baýlykda ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly goşun general Gurbanyguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň garaşdyrlygyny, öz ygtyýarlygyny putulandyrmagy, goranmak ukybyny berkitmäge, jemgyýetçilik we hukuk tertibini, kanunçylygy öpçün etmäge goşun şahsy goşunatlar üçin hemem berkarar watanymyzda, merdana halkymyzda köp ýylyň dowamyna bir kimsiz gulluk edenliklerini nazara alyp, şeýlede watan gorawçylarynyň günü münasibetli harby hukuk goraýjy edaralaryň harby gullukçylarynyň işgärlerini döwlet sylaglary bilen sylaklamak, olara harby ýürüýte atlar dakmak hemem hünär derejesini bermek barada karary gelendigini aýtdy. Döwletimiziň öňüne bitiren görnükli hyzmatlar üçin Adalet ministri Muhammedow Türkmenistanyň at gazanan ýuristi diýen hormatly at daqylly, şeýlede oňa ýustisiýanyň uly giňişçisi hünär derejesi berildi. Hormatly prezidentimiz meclisiň dowamyna degişli permanlary gol çekdi. Oňa laýyklykda podpolkovnik Nuriýew döwlet şirket gullugynyň başlygy, şirket goşunlarynyň serkerde başly wezipelerini belenildi we ol Milli Howpsuzlyk Institutynyň rektor wezipesinden boşadyldy. Şeýlede oňa podpolkovnik harby ady daqylly. Hormatly prezidentimiziň permany bilen polkovnik Agayeliýew Milli Howpsuzlyk Institutynyň rektor wezipesine belenildi. Melelezerimiz döwletimiziň öňüne bitiren görnükli hyzmatlar üçin döwlet gümrük gullugynyň başlygy mayor Hudaý Kuliýew podpolkovnik harby adyny daqdy we degişli permany gol çekdi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly goşun general Gurbanyguly Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň agdalaryny we ähli harby gullukçylary watan gorawçylarynyň güni we Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň döredilmeginiň
29 ýyllyk bilen gutlap, hemmelere jan saglyk maşgala awdançylygyny, mehriban halkymyza we ösüşlüň belentliklerine tarap bedi wadilen anamly qadam urýan edidi watanymyza gulluk etmek işini täze üstünliklere ardy etdi. 28-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany weze araqda şarkıly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek, o wesina toplumny düýp özgörtmeleri amala aşyrmak bilen baglanşykly hemem edidi diýarymyzyň garaşdyrylygynyň şöyle beleniljek şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanylmagy beriljek desgalardaky işleň ýagdaýy barada meselelere garally. Şoňa görä döwlet başlarymyz türkmen alawa etleriniň güni münasibetli ilkinji gezek geçiriljek bayramçylyk çärelerine ýokary derejede taýýarlyk görmegiň zerurdygyny bellep, oň ören gurumçylykly we ýokary derejede geçirilmegini öpüşün etmek babata birneçe degişli tapşyryklary berdi. Aşgabatyň öz boşly detgalary Guinness'in meşhur rekordlar kitabyna 11 gezek ýerdildi. Munyň özi ýurdumyzyň baş şäherine amala aşyrylýan özgörtmeliň tutuş dünýä üçin nusga alarlyk mysal bolup durýar. Şöyle biz şanly senäni Aşgabatyň 140 ýyllygyny däwreli bellep geçeriz. Döwlet başlarymyz bu barada sözüne dowam edip, häzirki döwürde Türkmenistanyň prezidentiniň Aşgabaty ösürmek, dünýäniň en gözel we ýaşamak üçin ähli amatlykları bolan şäherleriň birine öwürmek boýunça konsepsiýasynyň ýedigiderli durmuşy geçirilýänini bellidi. Şeýlede Aşgabat dünýäde ak mermer bilen örtülen binalan has köp toplanan şäher hökmüni Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Hormatly prezidentimiz täze guruljak saly goruş detgalarynyň ýerleşjek ýerine, olaň töweregindäki detgalary bilen sazlaşykly utguşmalygyny, olaň binalarynyň owudan bolmalygyny bellidi. Täze detgalar ýokary hil derejesine ýerine ýetirilip, bellenen möhletlerde ulanmagy taşylmagy öpçün edilmelidir. Ol ýerde hem amatly şertler döredilmelidir. Şonuň bilen birlikde täze saly goruş detgalary iň kemil lukmançylyk enjamlary we täze tehnologiýalar bilen öpçün edilmelidir diýip milletlerimiz degişli tapşyryklary berdi. Döwlet başlarymyz Liverpool aýatyna ýazgy ekiş mewsümine taýýarlyk görmek, şol sany gowçy ekiljek meýdanlary mewsüme taýýarlamak işlerini talabalaýyk geçirmek, şeýlede ekişde ulanyljak ähli owu hujuluk tehnikalaryny we gurallaryny mewsüme dogly taýýar etmek möhümdigini öňsü çekdi. Hormatly prezidentimiz detgalan guruluşynyň iş depkini artdyrmak möhümdigini bellidi. Hemem vice-premieri we häkime guruluşynyň ýokary hil derejesinde we bellenen möhletlerde ulanmagy taşylmagyny öpçün etmek barada degişli tapşyryklary berdi. 29-njy ýanwarda hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň sany we arapda şarkly nowataq meclisine geçirdi. Onu döwletimiziň durmuşyna degişli birnäçe möhüm meseleler aranyp maslahatlaşyly we käbir etmini bilen taslamalaryna garaldy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň bank maliýe ulgamynyň işini döwre barplaşdyrmak boýunça häzirki zaman ýagdaýlaryny we halkara ulgularyny nazara alyp amala aşyrylýan işleň bazar ykdysadyýatynyň täzeçil usullaryny ornaşdyrmak wajypdygyny bellidi. Döwlet başlarymyz Merkezi bankyň gymmat bahaly metallary we gymmat bahaly daşlar baradaky komitsiyetini degişli gazna öwürmek barada aýdyp, bu düzümüň täze derejesiniň oň işine bildirilýän talaplara laýyk derejede munun bilen kemleşdirmäge ýardam berjekdigini bellidi. Döwlet başlarymyz newtha toplumynyň işini munun bilen köp ogurly esasy ösürmek, oň düzümlerini täzeçil usulla döwre baplaşdyrmak, ýurdumyzda we daşar döwletlerde uly islegden peýdalanýan newt kimi önümleriň önümçilik möçörlerini artdyrmak işleriniň wajypdygyna öňsü çekdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistany 2019-njy 2025-nji ýyllarda sany ykdysadyýaty ösdürmek konsepsiýasyna laýyklykda awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlary ulgamyny döretmek boýunça alınıp barýan işleň wajypdygyny bellidi. Milletlerimiz welaýatlarda ýolagçylary ýokary derejeli hyzmatlary ulgamyny hödürleýän, hemem dürli görnüşdäki uçurlary kabul etme ukyply, uçuş gonyş zowlukly häzirki zaman howa menzilleriniň gurulmagynyň wajypdygyny bellidi. Munyň özi howa uluglarynyň ösün düzümini kemale getirmek, täze enjamlaryň we tehnikalaryň ygtybarlygyny ýola goýmak boýunça amala aşyrylýan strategiýanyň möhüm bölegidir. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda adyk bolşulugyny öpçün etmekde, oň senat we eksport mümkinçiliklerini ýedigiderli artdyrmakda milli ykdysadyýatymyzyň döwlete daxalsyz pudugyny möhüm ornuň degişlidigini bellidi. Hormatly prezidentimiz daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligi ösdürmek, owa hojulugy pudugynyň işini kämilleşdirmek, gaýtadan işleýän önümçiligi we ýurdumyzda önürilýän bäsleşigi, ukyply önümlüň görnüşlerini artdyrmak boýunça başlanan işin netijeli dowam etmek zerurdur diýip bellidi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň täzeçil ösüşini möhüm orna gelýän alymyň hemişe döwür bilen aýakdaş gitmeligini öňsü çekdi. Ony munun bilen ösürmek üçin zerur tagallalar edilmelidir. Döwletimizde kabul edilen möhüm maksatnamalyň ýedigiderli durmuşy geçirmegi, pudugyň işini kämilleşdirmegini
kuwatly itergi berer we netijeli durnukly hemen bekitli sanly häzirki zaman IT tehnologiýalary esaslanýan ulgumy döretmegi dünýäniň ösen tejribesine laýyklykda ilim bilen önümçiligiň arasynda ýakyn gatnaşyň ýoly goýulmagyna mümkinçilik berer. Hormatly prezidentimiz Türkmeniň beýik akyllar şahyrynyň hormatyna gurulýan şäherleň Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan şygarasynda geçýän ýylla beleniljek watanymyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna gurulýan dawralyň aýratyny ähmiýetli bolmalygyny bellidi. Hormatly prezidentimiz şu ýyl paýtatymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna guruljak dawralary önsü çekip ak mermerli aşgabat biziň buýsunjymyz garaşdyryp bitirip döwletimiziň ötüşiniň aýdyň nyşany biz bu şäheri uly süýüg bilen awadanlaşdyrýas. Oň adamlaryň ýaşaşy üçin amatly bolmagyny üpçün edýär. Şany sen münasibetli guruljak şäherlerde hut şu ýörelgiler özü beýan tapmalar diýip millililerimiz bellidi. Gowçy ekşe belenen möhletde geçirilmeliler. Ak ekinlere degişli ideýişleri ýoly goýulmalylar. Munyň özi bu ekinlerden bol hasyl almagy mümkinçilik berer diýip döwlet başlygymyz bellidi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda gök bakçy we mewe önümleriniň önümçilik mukdarlaryny munun bilegim artdyrmagy wajypdygyny öňe çekdi. Munyň özi ilatymyzyň ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy owa hujuluk önümlerini ulan islegleriniň kanatlandyrylmagyny öpçün eder. Mellilizlerimiz mejlisiň ýurdumyzda medeniýet siýasatynyň ýokarlanmagyny, raýatlyk edaralarynyn we demokratik gymmatlyklaryň berkidilmegine gönükdiren işleriniň esasy ugurlaryny öňe çekdi. Kanun çykarjylyk işe jemgyýetiň bähwitlerini kybap gelmeliler diýip millilizlerimiz bellidi we halk tarapyndan saýlananlaryň elatyň bähwitini öňe sürmekleri döwletimiziň durmuş ulgamyna kanunlaryň durmuşa geçirmek bilen baglanşyk meselelere ähmiýet bermeliklerini aýtdy. Döwlet başlygymyzyň belleşýäli betarap Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ütküsiz agrarladyr. Ählimumy ugurda netijeli we deňeçer gatnaşyklary ýoly goýmagyň binýady hökmüne parahatçylyk we anaşmak medeniýetini dekeltmegiň we ony tasdiklamagyň wajyplygyny düşünşip ýurdumyz 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan etmek hakynaky teklibi öňe sürdi. Bu başlangyç dünýä bileşiginiň golugyna münasip boldy. Hemen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen berkidildi. Millilizlerimiz döwletimiziň hara hukuk goraýjy düzümleň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegine, harby gollukçylar baradaky aladanyň hemme taraplaryny häsiýete eýe bolmagyna munun bilegim öňe berjekdigini, hemme watany gorawçylaryň ýokary derejeli gulluk etmegi, hemme amatly ýaşaşy üçin ähli zerur şertleri döretjekdigini bellidi. Hormatly prezidentimiz hökümetimiziň öňünde durýan wajyp wezipeler kesitleri Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk bayramynyň belenilýän ýylyny jemi içerki önümiň durnukly ösüş diýipini ýokary derejede öpçün etmekden ibaretdir. Şeýlede meclise gatnaşylan öňüne ýurdumyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk ýubileýi münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi gözüňde tutulan Senat we durmuş maksat desgalyň hemen binalaryň öz wagtyny maliýeleşdirmegini berk gözegçilikde saklamak wezipesi goýuldy. Döwlet başlygymyzyň belleşýäli häzirki döwürde jemi içerki önümiň ösüş diýipini döwlete dahily bolmadyk pudogyň paýy 70 götürme barabardyr. Şunuň bilen baýlykda ykdysadyýetiň döwlete dahily bolmadyk pudogyny ösürmek üçin ähli zerur şertleri döretmek 2020-nji ýylda jemi içerki önümiň düzümini bu pudogyň paýyny 70,16 götürme ýetirmek üçin ähli zerur tagallalar edilmeliler. Saliveze aratnyş garkyly geçirilen nowatdaky meclisiň dowamyna başga da birnäçe meselelere garaldy we ular boýunça degişli çözükler kabul edildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalary hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähwitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarynda ýokur diýipkinlerde ösýänini äşgar etdi. Batty geleceği nazarlayan ezid watanymyzda gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyny ata-babalarymyzyň ýeti zekiýinden dören sungat eserlerimizi öwrenip, döwrüwap rewişde janlandyryp halkymyzyň arasynda ýerlendirmekde, dünýä ýüzüne dawarlandyrmakda bimeşer işler durmuşa geçirilýär. Halkymyzyň şöhratly taryhyna öçmejek iz goýan türkmen zergerleriniň sünnälep ýasaýan şaýseplerini häzirki wagtda da gyzyklanma diýseň uly. Bugun kun zergerçilik sunuwatyny ýaş nesilleri öwretmekde Marw welaýatynyň wekil wazir etramynyň ustad zergerlerim öňjeli işler görkezýärler. Asyrlardan aşyp biziň günlerimizde senli gelip ýeten türkmen zergerleriniň hünärli gollarynyň dören guppa, egme, maňlaýly, gulak halka, gulýaka, tumor, bukow, biledik, kökenli ýüzük, heýkel, saprasaňa ýaly milli şaýsepler şöhratly taryhymyzda öçmejek ýyl galdyryp biziň şu günlerimizde senli sarpylanyp gelipdir. Türkmen zergerleriniň syn zähmetinden, ihlasyndan önýän sünnälenip ýasalýan şaýseplerine ähli döwürlerde de dünýä ýüzünde uly gyzyklanma bildirilýär. Zergerçilik sunuwatynyň inçe ýollaryny öwrenip geljekki nesillere miras galdyrmakda hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleri eli hünärli ustalaryň döredijlikli işlemegine ruhlandyrýar.
Häzirki wagtda ustalyň kesbini öýredýän wekil wadyr etrafynyň dergärçi maşgalaty milli saýheplerimizi ýasap, halkymyzyň ösen isteklerini kanagatlandyrmakda dörejülikli zähmet çekýärler. Dergäriň dörejülik ustahanasynda gelin gyzlara mahsus bolan saýhepleň dürli görnüşleriniň döwrüwap nusgalary taýýarlanýar. Bu dergärçi maşgala ýurdumyzda ulan tuturjak şanly garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny da milli saýhepleň döwrüwap görnüşlerini, täze nusgalaryny taýýarlamaklygy maksat edýärler. Halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny, däp desturlaryny dünýä ýüzünde dawaralandyrmakda we geljekki nesillere miras galdyrmakda nusgalyk işleri durmuşa ornaşdyrýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin şöhratly taryhymyzy, milli mirasymyzy öwrenmek, gorap saklamak we geljekki nesilleri ýetirmek bardak tawşyryklar netijesinde bu orada tutumly işler ýeňlendirilýär. Ata-babalarymyzdan miras galan däp desturlar, senetkerçilik ýolguleri bugün nesillerimiz üçin görülemekdedir. Hormatly prezidentimizin köklerini gadymetiň çoňluklaryndan alyp gaýdýan merdana türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak, şeýle-de geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklary garaşsyz hemişelik beterip watanymyzyň ähli ýerine bolşýaly, Lewap welaýatyna da giňden durmuşa geçirilýär. Ene mamalamyzyň, mehriban zenannymyzyň çeper ellerinden çykýan, halkymyzyň nurany kalbyny açyk görkezýän türkmen hallary bugün dünýäde uly meşhurlyga eýedir. Halkymyzyň mukaddeslik saýan, asyllyk hemem döwletli durmuşyny özüne jemleýän, türkmen öýlerine düşük hökmüne ulanylýan, durly nagyşlar bilen bezelen keçilerem, özüniň ýylylygy, gözelligi, şeýle-de bejerjilik uky bilen hem aýratyn tapawutlanýar. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna haly hemem keçi önümleri bilen birlikde halkymyzyň günnelik durmuşyna giňden ulanýan kilim dokumak, onun inçe sırlaryny ýaş nesile öwretmek işlerim ýaýwanlanyrlýar. Welaýatyň hojamaz, döwletli, saýat etraplaryna bu gadymy sunuwatyň hassa giňden ýaýranlygyny belläp geçmek möhümdir. Kilim dokumaklygy üçin goýun ýüngünden saýlanyp alınıp, daralandan soňra durly renklere boýalýan önümler egirilip, ýüplükler taýýar edilýär. Kilim edil haly önümi ýaly durly ölçeklerdäki ýörüti gurallarda ýurdulyp, dokumaklyga taýýar edilýär. Kilim dokulany onuň ölçegine laýyklykda bir ýa-da bir näçe adam bolup dokulýar. Kilimiň hem edil haly dokulanyna göýleriniň gara nagyşlarynyň bolşýaly, orta we gara nagyşlary bolýar. Häzirki wagtda kilimiň gara nagyşlarynyň aýrylyp, tutuşlygyny orta göýler bilen dokulýan görnüşler hem gabat gelýär. Welaýatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpa goýýan, onu hassa kemilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly eleşir, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyny garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ezizileşler. Hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň kiçiçili döwrü fevral aýynyň 5-nä tamamlanýar we fevral aýynyň 6-syndan ahyrky garagyş döwrü başlanýar. Mehriban adamlar, gelingen bolsa fevral aýynyň 1-inden fevral aýynyň 7-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň başynda we ahyryny ýurdumyň çaýyny gün watardan çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny hemem Aşgabat şäherini ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalaryň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastaky Ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Günordan demir günnatary ugruny ötkedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 0-5 gradusdan 11 gradusgacha maýyl, gündizlerini 18-23 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryny 7-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Günordan demir günnatary ugruny ötkedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündizlerini 11-16 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny atkem ýagşy ýagar. Günordan demir günnatary ugruny ötkedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 2 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündizlerini 11-16 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarymyň Gayap welaýatyny ütkap duran murtly howa bolup, kepdanyň başyna we ahyryna atkem ýagşy ýagyr. Bu nortogy nogurdan demirat kumlaktara orun etgeden tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal osmany hem de howaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 4-9 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 10-13 gradus, 23 gradus şenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň daşagy welaýatyny ütkap duran murtly howa bolup, kepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagyr. Bu nortogy nogurdan demirat kumlaktara orun etgeden tezlik sekundda 6-17-den 9-14 metr etýän şymal osmany hem de howaň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 6-11 gradus, 16 gradus çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran murtly howa bolup, kepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagyr. Bu nogurdan demirat kumlaktara orun etgeden tezlik sekundda 7-10-dan 10-12 metr etýän şymal osmany hem de howaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradusdan 6-8 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 11-13 gradusdan 21 gradus çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Merhban ýylaşlar, yurdumyzda fevral aýynyň 1-ni magnit hadisasının goşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Merhban adamlar, siz fevral aýynyň 1-inden fevral aýynyň 7-sine çenni kepdäň dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan owa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň qadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasala wara geyinmegi maslahat berýär. Merhban ýylaşlar, bu günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşeretsen ýa. Ýakly şoň özünni bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýerleşler.